Nurjan halypaň ýolundan aýdýas ýöne o bolup bolmaýada ol Hemmäňize salowmaleýkim Allajan janyňyz sag bolsun edýän işleriňiz ugruna bolsun başyňyz dik bolsun işiňiz ýol alsyn Hudaýjan Näme täzelikler barada aýtmalyda size dogry hem täzelikler täze albom gelýär nesip bolsa diňläň lezzet alyň Polny bir albom da 14 aýdym täze inşallah. Köp bolsun agam. Amin amin. Agam siz baryňda aýdym, kabir aýdym. Bul aýdym nähili döredi agam? Aý bul aýdym aslynda şol alboma aýdym ýetmäni 13 aýdym da dogry kasetda da ondan albom bir kümünde boş galjak da ol Dessan Şaniýazow getirdi bul aýdym öň aýdylan aýdym şuň bir sözlerini eýläk beýläk aýdylyp şeýdip ýazdyk da. Tanymal eden aýdym haýsy ondan agam? Aý tanymal eden aýdym kän biz Zapis çykarmakam näçe ýyllap toýa gidip görse günde toýda o döwür toý zapisler satylýardy bazarlarda. Ondan Baharjan baryňda bize ne boldy janym ýalanmy mekdep ýyllar kän gowy aýdymlar bar. Agam üç soragdan geçibem gitdik. Indi şu wagtky seň Nurmuhammet Meredowyň ýolundan aýdýaňyz diýýärdi agam. Seň öz ýoluň barmy agam ýa Nurmuhammet Meredowyň ýolundan aýdýaňmy? Nurjan halypaň ýolundan aýdýas ýöne o bolup bolmaýada ol bir hudaý tarapyn berlen türkmen üçin bir nagmat diýilen ýalak bir bagşyda ol kän zat gowy zatlar goýup gitdi ol hiç haçan aýdymlary ýadadanak öz aýdymlaňam aýdýaň ýöne wagtyň geçmegi bilen şoň Ine Nury halypada Akyşyň aýdymlaryny aýdan ýöne Akyş Saparowyň edil özüne megzedenakdy öz sesinde aýdýandan gitdigiçe şol özüňe ylaýyk edip aýdýaňda haýsy aýdymam bolanda. Onuň öz aýdymlarymyzam bar Nurjanyň aýdymlarym bar köne aýdymlary aýtmasaň halkyň teşneligini gandyryp bolmaýada ony sen aýdaýmaly bolýaň. Tüweleme Mekanjan agam seň bilen gürrüňdeşlik edip otyryn ýöne yzyny dowam edip gidesim gelýär agamjan. Sag bol dis Arkaýynlykda dowam ederis. Nesip bolsun. Dismedia bilen hoş galyň. Indiki Sag bol. Indikide kim bilen? Dowam. Işiňiz ugruna bolsun.